Aynı anda burası mı? Allah. Yok. Günaydın, ertiğiniz hayırlı olsun. Qowm ýagdaýlaryňyz. Sağlığınızı açın. Özüm her üçe şeyip yasattım. Bir gereklikçe. Eğer isteseňiz size de şunýaly ýasadaýyn. Bu probnik, yani numune probnik diýenim. Sağlığın ýöne. Burada men üçin meni isteseňiz siz şunu şeydip masajlayıp yasatdyýsaňyz inneki ýükümi yasatdyraýyn hem ýüzüňizi masaj edýär. Yasatdyýsaňyz hökman aýdyň maňa hemem sesini hemem ýüzüňizi ýuýa alaver açtım özüme. Masaj edýän. Soragam özüň gördüňiz. Ene. Qara krem ulanyp diýe ýüzünden düýürtük çykanmamy diýe. Ene ýokarynda Hudaý bada men ýüzümde şu qaram diýip neme bolsa, filtr bolsa çyksa men ýüzümden çykmaly. Men alnym açyk, ýüzüm ak mähranym. Ene siz arkaýyny ýazyp bilersiňiz, her kime de açyk goýýanlaryny bilgeçleýin. Qara krem alyp ýüzünden düýürtük çykanmamy. Belki şeyle soraýansyň, belki senkiden çykaryn bilemekde. Umuman arkaýyn alyn ala meýdany näştaýsa arkaýyn ýazyp bilýäňiz. Men diýişim ýaly. Mene qara krem ulanyp ýüzümden düýürtük çykdy diýen adam eşdemek. Gaýrat edip şu kommentary hökman maňa wajypdyr. Hökman ýazan gaýrat edin, kyn görme. Söz ýok, ýağ edýär ýüzüňi. Hidil etdirýär muny. Wagtyň bolsa geçme. Wagtyň bolmasa da geçip bilersiň. Like-la sorajak. Güneş kremini şu az çalmalyp soradym da bolay. Neme diýdi? İçinde diýdi tuğ var diýdi, şoň diýdi. Hakyt hawa. Biram diýdi gaty ne bir ýaga goýulýar diýdi. Şo diýdi adam nemesine diýdi. Gaty güýçli güneş kremler atdyna diýdi şuňa bir sykym bolmaly diýdi. İçinde diýdi muhtanardan ken vitamin ma diýdi. Ene seredin. Yine bir zat köp adam bize söýüyor. Yani hemçin gymmatlatdyňyz, nämçe eýtdiňiz, nämçe beýtdiňiz diýipler. Men ananyňda birim 50% skitket diýipdir. 50% özüm gazanýan diýmene biri gerek. Muň ýoly bar. Osy bar, busy bar, bir topar nemesi bar. Prosta seredin bir sykym gözüňizi öňüne sykdym ene sere ýalpylady şunu ýüzüňe. Agardyp bir hili ýalpylady. Ýa kuýmadan bakarsa hawa ýöne. Hawa. Diýseňiz, birede şular ýal masaj edip çykar, innek çykarandan diýseňiz, haly mütgödeýmen mesele ýok. Men yeter ki bir daha etleýän. Ene günlük durmuş her gün şey masaj taraflaryny ýaňyz. Ene köpürjükledik. Atak hepde de biram maçarkalaýan sebäbi goşukdan tereden gowjana. Eger hawa bolsa bir like biram hawa hökman çykar garaşýa diýip ýazyň. Bu probnik özüm üçin birini etip gördüm. Nähil bolýar diýip. Ýene eger sizem isteseňiz Maya çenini barar ýala edip, Maya aýnasyny barar ýala edip çykardyp bereyim. Ene, gowary. Şolar bahawalar üýtgeme nesip bolsa ogurlaýmaň. Ogurlaýmaň, men ýüregim arasa bolansaň gorkadýanam. Menden oň aryp japyladaýma. Käbirleňler. Ene, beredim. Çekmedi wazı. Çekeýin de wazı. Evet, şu komuta girmelerlerini bilýär, haýyna etipdir. Pamuk. Ebrahimler o sen dugulmagy öňünden paýy bilen o. Çak. Neşmeň şu palasym bar. Şu palasyma gelýärdiň zat etýär. Tik goýur. Özüm diňe şoň semen gowary höwet etýär. Şaçykda. Şoň Canım gatyryny bilýär bu. Çak pamuk. Çykoýum de. Çyk şonuň öýünden. Çak. Girmeýe gördüm. İnne akyllanýa gyýda. Oy, da şakdy fikirler derän. Uy, ýene.
Bence şu an yoldaş bilen uğraşıyor. Bu adı tutuştu. Açma da iyi vacı iyi. Bak, yok hiç fantezi yok. Ya her gün aynı anda birleşiyor. Hava. Yok. Tamam birleşiyor. Yok, kaç sayılar geliyor. Ben bacını arıyorum. İsterse koyayım ne bileyim. Adıyma bir var hakikat. Gayret qolcaga ina şatırlar yarı giyinipsin deyip yatira. Şatırlan sen. Oni, o mu? Keşke şatır yarı giyinti. Ne bir giyinti? Bollu. Ben seni yarı aynat diyorum. Onum adam kipşi pes etme anay. Adam nemesin pes etme şey. Halamak şey sana. Qolca men. Elbette. Neyleyim 3 günlük ömrümü. Bu gönül sensiz hiç güldü mü? Sevgilim, ölümüm. Sıksam içeri, kendimden geçerim. Senin için senden vazgeçerim. Baydım ağzıma inni doğa olur, inni yüreğe düşerim. Vay! Bizim var ya yerini bilmeyenim var. Kapataş bilen bazılar arasında katlayan tramvay bilen akıncılar durağına düşüyor da. Ne? Sadece tramvayla düşüyor. Geçmedim oraya alamam. Almak kılım. Pijamaları değeriktirdim. Açtım. Tereziyle ortaya çekildim. Tamam. İlk koşuk pijamalar. Dedik bunları neye mi geliyor? Ben gelsem yük geliyor. Açık koşuk yüklerimiz geliyor. Ben pijamalar. Oy. Teredim. Teredim. Skitkamıdan devam edip duranlar. Arkayın gelip alıp biliyorsunuz. Yine tane yüklem geliyor. Pijamalar geldi. Ona şunlar yazdı. Koca balacıklar geldi. Dine balak bakası 400 lira yöne yeni skitka sen bağ. Skitka bolar arkayın gelip biliyor. %20 mi skitka? 25 olsa ne söyle 300 de geliyor. 300 lira oluyor şu bakalım. Koca. Hadi yukarıda da korkutuşturacak. Kim merak? Gün bakasına ait geçen Türkmen manakta 214 manada düşenler şul. Şu elimdeki bul qaşılarım 223 manada düşenler. Haberiniz olsun skitkalı Türkmen bakasına aydan qoğcadınlar. Ondan Türk bakası, skitkasız bakası 520, şu elimdeki 520'den 390 lira düşenler skitka bilen. Bulam elimdeki 560 liradan 420 lira düşenler. Şu qaşılarım haberiniz olsun. Beden, renk, görünüşken, görkut geçeyim. Türkmen manadanam aydık geçtim. İsten, polo gerek mi, başka gerek mi, tapağı yok, renkli kenler. Bu deyince koynaklar, renk değişmeyen, ken, görünüşken, bedenken, arkayın gelip alıp biliyorlar. İtkada devam edip oturanlar için yapan değerler. Şuna da oğlan da seyredeydim. Şular 214 manada düşüyor. Manattan skitkası bile. Türk liradan 390. Öňüm soradyk, jogap bermedin. Kremden ulanyadym ýüzüň şeýle arasy ýaçys getirem. Men aslan problemaly ýüzüm ýok. Ýöne şu kommentariýaň aşagyna soradym, gara krem diýdim, ýüzüňde bir çykarýadymmy diýdim ola. Bütün fake hesaplar üýşüpdir. Bizinkiden hem çykardy, bir dag ýüzümi ýar etdi, ýereňletip ýatyra. Ansabam var diýiniň ýarsa kılym ýüzüň ýara bolarda sen şeý diýip oturarsyňmy? Ýok sana diýmem akylym. Umuman aşagyna ýazylarna da soraýanna. Gödüňe tir gara krem ýüzümi ýar etdi, şeýle çöwürdi diýär ýüzümi diýär. Men ýüzsüz galmalarna günne 5 wagtyna çaýlar. Her kimin ýüzüne her kim ýarapdylar ýöne ýara çykaryp olar ýalydan. Hudaýa şükür gülküm tutdy. Ýetişdirip bilemem diýdim gara kremim ikisini hem ýetişdirip bilemem afiýetine.
Hiç il cheesecake demek şu tatlım çıkanlar. Ke vakt bir nadir gitmesem gidemem. Men yüzüňizden dür çıkarayım qara krem sorağına menkidenem çıkaraya çalmany koydum diýipdir qara gödü. Yüzüňiz seredin men size bir zada edeyim. Başta krem çıkanna yadyna düşen adamlar gayrat edip elini vicdanına koyup ýatsynlar. Gaty ikisine az miktarda çalın dedim. Eger az miktarda çalman, sıkıp yüzüňize şeýle maska aladyp çalsaňyz dedim, dürtüp çıkarar dedim. Belki bulunjan, senem şeýdi ýalňyş ulanyp bilen bolmagyň mümkin. Ýöne hiç ilek bul ziyanly zat däl. Ziyanly bolsa bara men yüzüm şu wagtda çen çöwürlüp işi görülmeli. Eger ziyanly bolsa bunça halk bu zady bunça almaýar. Qara gözüm sen belki de ýalňyş ulanansyň. Aşagdaky ýene dürtüp çykardym menkidenip ýazýanlara diýär. Gaty az miktarda çalmaly. Ýağly gaty güýçlü. Atawaýym bu bolasy geldi. Insular ýalak pirogagam mesele fake kasabam varsa dogrusyny aýdypdyr. Tekrajan köp sağ ol kremlaňa, saunlaňa, işin uğruna göz degmesin sağ ol akşam bular ýüzüňiz bolsun. Ýene bir daha aýdasym gelýär akylym. Kremlaň ilki do posta dilýär şonu şadatlar görmek üçin men Instagramda paýlaşyp bilemek. Ýöne Güläleň nomeryny saklandyryp atsaňyz imoda Güläle her gün 10 adamyň ýüzüni paýlaşýar. İlkisini soňkusyny 864 60 98 88 Güläleň imo nomeryny saklandyryp alyň. Her gün adamlaň zatlaryny paýlaşýar. Günlük her gün ýaltanman paýlaşýar. Adamlaň ýazýan zatlaryny biz bir adama ýazarak, iki adama ýazarak, yüzlerçe adam ýazýar. Prosta Güläleň imosyna girip görüň. Imo TikTok, Instagram ýok, ýöne imoda gaty aktiv. Bellep alyp bilersiňiz.